Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qadrdallar, dostlarlar, dogallar, hemmäňize hayırlı günler, bereketli günler, amallyk, esenlik dilep, Allah Rabbil Alamin hemmäňiziň ýardamjyňyz bolsun diýip başlaýas. Bugünkü aça söhbetimiz tekrar bolup gitdi şu gurulma var. Şu Turan diýen meselesi. Turançylyk, türkçülük, ýa bolmasa Turan birligi, Türk birligi, Orta Asya birligi hakynda aýdys nesip etse. Köp adamlar soratdy. Hasatan soňky şu näme başlap gitdi. Şu Qarabağ näme mitinginden sonra köp ýerlere ýarak gitdi. Türkmenistan hakimiýeti özüniň muhalifetdäki doňuz kaballarynyň üstü bilen, özüniň jurnalistlarynyň üstü bilen, ýalan özüniň jurnalist görkezýän itleriň üstü bilen şu türkmenleri bölmäge, türkleri bölmäge, musulmanlary bölmäge, bölüp bulary bir-birine düşman görkezmäge hereket etdi. Indi hassatan güýçlendirdi bu işlerini. Şoň üçin bular Turançylyk bu türkler birleşse problem bolýar. Biz türk däliz, biz ermeniyiz, ýewreyiz dip aýtyp turan bir därim türkmen muhalifetiň içinde hem türkmen jurnalistlaryň içinde hem bir därimler çykdy görüp turanmasaňyzlar. Allah saklasın gözü. Öz ata babasyny inkar etdi da adamlar. Bir därimlerin çykyp alan näme diýe? Milletçilik haram, milletçilik etmelden. Doğru, milletçilik millet natsist bolmaklyk haram hakykatdan. Ýöne milletiň söýmeklik, milli bolmaklyk ogzat. Dostlarım, şoň üçin aýdyski biz musulmanlar, biz oguzlar İslam dinini kabul edendan sonra, oguzlar İslam dinini kabul edendan sonra türkmen boldy da. Türkmen diýen at şoň üçin gelýär. Şoň üçin biz milletimiz türk, oguz, dinimiz İslam. Elhamdülillah. Şoň üçin türk iman, türk aman, türkmen boldyk. Allah'ın izniyle. Şoň üçin dünýäde hiç bir millet ýok. Milletiň näme diýse, elhamdülillah men Arabym, men Farsym, men Hindim, Orsumam diýip aýdy bilmeýär. Diňe türkmenler aýdy elhamdülillah diýip aýdy. Çünki biziň dinimizde hem men türküm hem musulmanım diýen bir manany gaplaýar. Şoň üçin biz ulughan bagtly insanlarız elhamdülillah. Şoň üçin türkmen bolmaklyk we ulughan bagtby. Oýlamaňmy türkmenler wizaga alan, türkmenler bir döwlet bolup bilmeýär, türkmenler birleşip bilmeýär diýen sahtakar kezzaplaryň sözüni dinlemäň. Ondan sonra da biziň islamymyz bilen, mesela biz islamymyz bilen türkmen bolmadyk da Allah azza we jelle insanlary millet tire taýip edip yaratyp goýan Allah azza we jelle. Qur'an-ı Kerimde Allah azza we jelle aýdy, Türkmenistanyň mollalaryndan hem Özbekistanyň mollalaryndan hem sorak görüň. Qur'an-ı Kerimde biziň mukaddes kitabymyzda El-Qur'anil Kerim diýen kitapda Hujurat diýen sura bar. Şonuň 13-nji aýatynda aýdy Allah: Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhan nas. Ey adamlar dip Allah azza we jelle özüni insan mendiýen adamlara, insanyň neslim diýen adamlara Allah hitap edýär. Eğer bir saýtsa ki, yo men insan dälim, men bir haýwanım, men itim, men şagalym, men malym men diýsen, sana degişli däl da. İznäme aýdýar ki, inna halaqnakum min zakarin we unsa. Elbette biz diye sizleri yarattık. Bir erkekten, bir ayaldan yarattık diýip Allah azza we jelle bizlere aýtdy. Bizim atamız Adam, enemiz Hawa. Köp adamlar aýdýar, biz gorilladan bolduk, şimpanzeden bolduk, biz itten bolduk, doňuzdan bolduk diýe. Indi olaryň ata babasy belli. Olar şoňa meňeş da. Şondan bolan kommunist, ateistler. Yani bizim atamız belli, enemiz belli elhamdülillah. Şoň üçin öz ata enemizi hem atdan çıkarmaly däl. İznäme aýdýar ki: وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Biz sizi tire taýpa, millet, kawum tire taýpa edip yaratyp goýduk diýe. Näme üçin? Litaarafu diýe. Bir-biriňiz bilen tanışmaklygyňyz üçin, soraşmaklygyňyz üçin, tapyşmaklygyňyz üçin diýe. Allah azza we jelle bizleri millet tire taýpa edip goýanyň sebäbi şol eken. Bir-birimiz bilen näme? Tapyşmaklygyňyz üçin. İnşallah. Bu Allah'ın isteği üçün, Allah Rabbil Alamin istediği üçün boldy da. Sen öz İslamyň üçün türkmen bolaňak, sen öz İslamyň üçün özbek ýa bolmasa şu negrerem öz istediği üçün negr bolaňak. Hem Allah azza we jelle istediği üçün şeýle bolup Allah yaratyp goýdy şonu. Hemem aýdy ki: İnne akramakum indallahi atqakum. Elbette diye sizin hormatlygyňyz diye, mükerremiňiz diye sizin bir gadyr gymmatlygyňyz diye Allah'ın huzurunda keramatlygyňyz diye näme? Allah'tan takwa ederler, Allah'tan gorkarlar,
Allah'a karşı gelmeklikten özünü sakladılar deyip Allah azze ve celle aytıyor. Görüyor musun? Şurada aydanak. İşan mollalar yukarı deyip ayttıranak yok. Seyitler, hocalar yukarı deyip ayttıranak görüyor musun? Allah'tan korkanınız diye. Aydanak Araplar, Farslar sizlerden yukarı deyip aydanak. Allah'tan kim korkuyor? Neger bolsa da, Ors bolsa da, Ermeni bolsa da, eğer Müslüman bolsa Allah'tan näme diýen bolsa, korkunan bolsa, şoňa karşı gelmeklikden özüni saklap, Allah'ın emirlerini yerine getirýän bolsa, Muhammed Aleyhisselam yolundan giden bolsa, bu adam näme ekeni? Allah'ın ýanyny iň hormatly ekeni. Hem izin aýdýar ki, innallaha alimun habir diye. Elbette tahqiq Allah diye. Ähli zady bilendir, ähli zatdan habardardır diye da. Şoň üçin kardeşlerim, bu millet bolmaklyk, tire taýfa bolmaklyk senin meniň islam zadymyz däl de. Senin meniň islam zadymyz däl. Şoň üçin biz Oğuzlardan geltirmey, biz Türkmen bolturmay, Allah'a hamd aýtmagymyz gerek. Elhamdülillah. Allah seni şoňa rawa görüpmi, şoňa boýun bolmagyň gerek. Şoň üçin bizler Türklerden geldik. Ata-babamyz Türk, elhamdülillah Türkmenlerdeniz. Biz Türkler birleşmemiz gerek inşallah. Allah azze ve celle hem Kur'an-ı Kerim'de hem birlige çağırıyor, Resulullah'a birlige çağırıyor. Atamız Oğuzhan atamıza näme? Oğullarını çağırıp näme diye bir sana ok berdi, ok alıp näme? Döwüp körküz yani gördü bir sana okudy, döwüleňiz mi diye döwüleýäs diye. Ondan sonra her gaýsyňyz bir ok beriň diye 5-6 sana ol bir ok berýär, şonu döwüleýiňiz mi diye ýok döwülmez diye. Meşhur kıssa Türkmenleriň Oğuzhan atamyzyň wesiýeti. Şoň üçin sizlerden bir boluň diye siz hiç kimse döwülmez. Şoň üçin häzirden şo Oğuzlar, Kıpçaklar, Türkler birleşik bolup Turan'dan birligi gurjak boldy da. Ama ýani kapyrlar islanak. Orslar, Amerika, Ýewropa, Hindistan, Kitay islatdyranak muny, Iran islatdyranak muny. Indi olar islam etdi, biz vaz geçmelimi? Ýok, biz birleşmemiz gerek inşallah. Birlikde bereket var elhamdülillah. Diňe bu birleşmek bu Türkler üçin näme be? Türkler birleşip ýatanak, başga milletler birleşdi. Meselem siziň gowy görýän döwletleriň haýsy? Ýewropa, bizim Türkmenler Ýewropa gitmän gowy görýär. Ýewropa birligi diýeni var. Şu ýerde milletler, başga milletler, diller hem başga, ırklar hem başga, ýöne şular Hristiyan bolduğu üçin imkan kadarını içine 99% Hristiyan birleşip gittiler şular. Näme üçin? Akıllı işler, bir olmasa işimiz bitti deyip da. Barlayan Ýewropany daga kiçek boldy, ýagynda o taraflara inşallah İslam bolýar nesip etse. Ýewropa birleşip ýaty. Bir pul çykardylar euro diýen pul. Granisalary ýok. Bir-birine vizasiz geçip gidiyorlar. Gözü ana şular birleşdi. Hiç kim bilen aýtdyrak, ular terrorist, ekstremist diýip duranak. Şunun Hristiyan birligi var şular ana. Ana bu aýtmaýan biz Hristiyan birlik diýip aýtmaýan. Ýöne näme? Hristiyan birligi iç-içine. Mesela olar Türkiýe, Azerbaýjan hiç açan almaýar öz sastawyna. Mesela Ukrainanyň bir prezidenti bardy öňräklerinde gadymrakda. Şondan sorallar da Ukraina haçan Ýewropa birligine girýär diýip soranna gülüp aýdan eken, Türkiýeden soň diýen. Ondan sonra da Türkiye haçan girýär Ýewropa birligine diýse, hiç haçan girmedi diýen. Şoňa Türkiye hiç haçan girmeýär maňa. Şoň üçin Ýewropa birligi var gözden, Ýewropaýlar birleşip ýatýar. Amerikada birlikler var mesela. Şu Amerika var, özleriçe birligi var mesela şu Amerika, Kanada, şonuň aralarynda ýanyşmasam bir ýeňilikler bar. Ýalnys Araplar birligi var, Arap birligi var, Fars birligi var. Gözü birleşip ýatýar imkan kadar. Hatda şu Orslar hem imkan kadar birleşik bolup näme? Ukraina bilen Belarusya arasında granitsa tamojny ýok. Indi bolar, indi bolýar, çünkü görkemli problem bolup gitdi. Şularla birlige çağırýar hemmesi. Çünkü bizler hem birleşmemiz gerek. Biz tizleştirip Orta Asya birligini düzmemiz gerek. Mesela Orta Asya'da 6 devlet bolsa, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Qaralpastan 6 devleti tizleştirip birleştirmemiz gerek. Birleştirende näme bolýar? Her kimin öz bayragy, watany, pasportu bolýar. Ýöne granitsalar näme? Aýrylyp ýeňillikler bolmaly da. Granitsasız arkaň baryp geldi etmeli. Mesela Türkiye bilen hem Azerbaýjan bilen hem ama bardy geldi gowy bolmaly. Mesela diňe pasport häzirlikçe pasport görüp geçip baryp gelýän bolmaly. Ýeňilikler goýmaly inşallah. Çünkü bu zalim diktatorlar aýyrsak boldy näme? Şu Türkiýe döwletlerde mesela Türkiye, Azerbaýjan, ondan sonra bu tarafı Türkmenistan, Özbekistan, Qaraqalpaqstan, Kazakistan, Kırgızistan, gerek bolsa Tacikistan hem almaly nesip etse. Aralarını bardy geldiğini ýeňiletmek gerek, tiz etmek gerek inşallah. Şonu nesip etse edýäs. Hemen ýa-ni näme hakynda soratdyr. Orta Asyany näçe birleşdirip bolýar? Birleşdiren ýollar eken. Orta Asya'da şu 6 döwlet hemmesi musulman elhamdülillah. İçinde bardyr başga bir din bir az. Hemmemiz Hanafi mezhebiyiz elhamdülillah. Sünniyiz. Hanafi mezhebiyiz hemmemiz.
Mesela menden köp adam soruyor. Sen haysi mazhaptansın dep soruyor. Men Hanafi diýen mazhapdan, Sünnilerin Hanafi diýen mazhabyndanım. Aslında men bölünmäge garşyym. Musulmanım diýip boldy, gep gutorda gerek ýok. Haysi mazhaptansın? Palançylardan mısın? Wahhabi misin? Sufi misin? Salafi misin? Hizb-ut Tahrir misin? Şiye misin? Gör misin? Cin misin? Yok, musulmanım men ni. Boldy, ýani ýeti inşallah. Şunu aýtjakdym. Hemen ýa-ni bozkurt işaret hakkında. O näme diýär? Bozkurt diýen işaret bu. Bozkurt bu bizim Oğuzhan destanında da var. Özü bizim kadimi şu ata-babalarımızdan näme? Galan bir işaretlerden hesaplanýar. Özü bir dünyada birinci olup elhamdülillah birincilerden bolup bizim ata-babamız şu özüni mesela nira barsalar gelseler hem adamlar aýdyn eken bu türkler kurt bular, mert bular. Bular gaýtmaýar, watan üçin, millet üçin, din üçin, näme? Öz janyny geçýär. Şoňa bularyň işaretleri bozkurtlar bular dep bir-birini görse beýdip salamlaşýan ekenler o zamanlarda. Şondan öwrenip aldy başga milletler. Mesela o köp adam aýdy bozkurt işareti problem ekeni bu. Näme ekeni? Yaman ekeni be terörist diýip aýtdylar. Kim aýtdy? Ay palançy kaban doňuzun. Bular şo kaban bolan üçin şey diýip aýdýarlar. Özü bir orslarda ay bir hayvana özüni näme diýerler? Mengze diýerler. Mesela şu bizim türkler gurt ýaly bolan üçin, bozkurt hereketini yapdyğı üçin orslar ayları özüne näme diýer? Bizinki diýip bilýär, ay diýip bilýär. Amerikalılar bürgütmi ýalňyşmasam bürgütde. Şo kuşy özüne mengzetip näme diýer? Özüne simbol edýär. Xitaylar ajdarhany. Angliýadakylar arslany şir edýärler. Avustraliýa mesela, Avustraliýada näme? Kenguru. Kenguruny görse adamlar Avustraliýadan dip bolýar da. Hindistanda mal, sığırı özüne näme? Simbol edip alarlar. Hindistanda köp maymun var, sıçan var. Gör jin dol Hindistan goýar. Fransiýada mesela, Fransiýada horoz, petuh. Petuh diýen biraz bir grup bol kitap. Horoz diýer, horoz işaretler. Hatta öz bayragyny da goýan da, şoňa birsi bir dat diýip, petuhy aýryp goý diýip aýtdylar. Allah saklasın şu petuh diýene ýadyma düşükdi. Şu Allah saklasın Fransiýa tarafta, Ýewropa taraflarda, Amerika taraflarda şu näme diýer? Şu anky erkek öýlenirler, Allah saklasın. LGBT diýen näme şurat ýaman köp diýer, Allah saklasın. Şu bizim ýurda girki demesin, haberdar bolun. Şu bizim yurda da şolar yakınlaşa kalmasın bizim millete. Bize dinimize de milletimize de doğru gelmiyor. Bana menajler düğünden yoğatmak gerek. Şunun için inşallah bu diktatörleri ayırandan sonra Muhammedlerim asayı baştan insan hukukları falan hukukları deyip gelip başlar bular. Muhammedlerin yok bol demeli. Git yok bol demeli. Şunun için hazır bolunlar. Hareket edelim inşallah. Şunun için näme diýip oylamak boyun. Bozkurt işareti diýende korkup, özüne basılıp dedim aytam mes bol aytam elhamdülillah men türküm, oğuzum, kıpçığım men elhamdülillah dip näme etmemiz gerek? Türkmenim men dip adam beğenmesi gerek ata-babasy aýdanna. Bir adam uýalar mı ata-babasy aýdanna aşak bakıp falançı. Yok elhamdülillah biz Ermeni däliz, Yahudi däliz. Elhamdülillah bizim büyük tarihimiz var elhamdülillah. Bizim tarihimiz ýaly dünyada yok. Şoňa bizim ata-babamyzyň etkiden işlerini mesela hem dünya hem hizmet etkiler. İbn Sina, Al-Harizmi, Biruni diyen atalarımız var. Dini de hizmet etkiler mesela. Bek İmam Bukhari, İmam Tirmizi şulan hemmeleri ama Türk bolan, Türkmen bolan elhamdülillah. Şimdi başkalarına mayda oturmak koyar. Şonun için bizim ata-babalarımız ýaly dine hem dünyaya hem hizmet ederler juda az. Şoň biz öz tarihimiz bilmemiz gerek inşallah Teala Rabbil Alamin. Ana şu biz tarihimizi bilemiz. Hazır şu Türkmenler özünün kadimi harfini, elifbisini yazıp bilmeýär. Türkmen kadimi elifbisini bilmeýär köp adam. Hazır şu Mahtumulin kitabyny gümp koysa adamlar o hakida bilmeýär. Çünkü ana mesela SSR gel bizim elifbimizi, bizim dilimizi öwrüp näme etdi? Şu Orskrill elifbisini getirdi. Öz ata-babamyzyň elifbisinden harfından aýyryp. Şunu Gürjüler, Ermeniler öz ata-babasynyň harfından geçmediler. Şunu hak etdiler. Yani bizimkiler şunu näme etdi? Geçirdiler. Başka näme? Krile geçirdiler. Çünkü biz tizleşip şu diktatörü yoğattıktan sonra näme etmege özümüzün kadim Türkmen elifbimize geçmemiz gerek inşallah. Şunu açacaktım dogallar dostlar inşallah bar bolunlar canınız sağ olsun inşallah yakından näme aýtgaçakdym. Türkmenistan'da bir gizli miting boljak boldy. Daşardaky muhalefetdäki ağalarımız emma biler näme? Nadýojny muhalefetdäki ağalarımız ejekelerimiz hereket etdi. İçeride hükümetde işleyen Mehmede, Kembada, polisiýada, waýanda işleyen mert, halasy dömen, Türkmen bolan, musulman bolan ağalarımız
Ejeklerimiz hem şu mitinge inşallah koşacak boldu. Gow habarlar var. Yakında Gurbangulyna inşallah nämedes hiç kim aytmaň ayırıp yerine erkinlik ýolu bilen demokratik tipler Türkmen erkinligi bilen inşallah ata-babamyza türkmençilige bir mas bolan dogry gelen erkin döwlet kurýasy nesip etse. Şoň üçin hemmäňiz aýdyski ýene birlige çagyrýas, beraberlige çagyrýas. Türkmenistan halk hareketi harekete tutur. İnşallah şoňa mitinglere gatylyp galyňlar. Bazar günde miting bolar inşallah. Türkmenistan halk hareketiniň mitingi bar. Şoňa geliňler. Türkmenistan halk hareketiniň lideri ýok. Liderimiň halk nesip etse içeri balandan sonra lider saýlasy nesip etse. Hemmäňizi birlige beraberlige çagyrýas. Hemem ýene bir aýdyski. Elbette bu turan gelýär. Bolmasa bolanak Türkler, mesela biz Türkler, diňe Türklerden musulmanlar inşallah birleşmesi gerek. Birleşerim nesip etse. Dünyada 2 milyar musulman var. Bir garynjan güýjüseli güç ýok. Dünyada 500 milyon Türk bar, görtüňňa birlik ýok. Şoň üçin Orta Asyany sözsüz birleşdirýäs nesip etse. Sözsüz birleşdirýäs. Şoň üçin hemmäňiz birlige çagyrýas, beraberlige çagyrýas. Sag boluňlar, salamat boluňlar. İnşallah. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.